Essalawmaleýkim hormatly dostlar we tanyş-bilişler. Şonuň özüňiz bilşiňiz ýalak, şoň ýaly häzir 2020-nji ýyl, bu bolmasa birinji fewral. Men ýene Myrat Saparowyň Saparowyň öýüne myhmançylyga geldim. Öz aýdyşym ýaly öz garyndaşymyz. Özem bir professorlaryň biri, matematik ugrundan. Geçen gezegem ýaňky ýutube görşüňiz ýalak. Häzirem käbir soraglam bar, gürrüňdeş bolmak makul bildik bolup. Indi men käbir soraglar berin zat. Indi sen öz maşgala ýagdaýyň zadyň bir tanyşdyrsaň gowy boljak Myrat aga. Näçinji ýylda durmuş gurduňyz? 1971-nji ýylyň dördünji sentýabrynda. Dördünji sentýabrynda. Gowy ýadyňda bar aýtyberene. Hawa, gowy galdy. Ýa şo wagtlar 30 ýaşalap geçipdim. Ýaman giç öýlendim. Dogry dogry. Onuň giç öýlemäňem sebäpleri bolandyr da, şu okuw, iş, gazan, neme, dürli zatlar goramak. Soň gelip ýaňky ylym iş etjek bolup. Hawa. Şoňa mäge köp. Ozaň o ýerde 69-njy ýylda aspirantura girdim. Hawa. Ozaň o ýerde birazajyk işläp, ýaňky bir Köp işlerimi ýola goýaýançam diýip, ol boldy. Şondan soň 71-iň 30 ýaşymdan soň gije gije öýlendim-de. Dogry. Indi sizlerde indi näçe ogluň, näçe gyzyň bar? Bir oglum, üç sany gyzym. Hä, indi ogluň-a öýlenendir, gyzlaryňam durmuşdadyr-da. Indi oba hemmesem ýerinde. Dogry, dogry. Bagtly bolsunlar. Has gowy zat. Indi bir Agtyk çowluk bar. Tüweleme, diýseň gowy zat. Hemmesem okuwlydyr. Hawa, okuwly hemmesem ýeter. Diýseň gowy zat. Indi bir şahsy seň sorag boldy-da biz size. Indi käbir ýagdaýlar bar. Indi meň özüm indi özümiz-ä 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Hawa. 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Indi bir käbir ýagdaýlar adam görýäň weli nämäň esasynda adam sebäp bolýar. Käbir adamlar zatlar bilemok mejburlykdanmy nämedenmi ýalan sözleýärler. Muň düýbi köki nämedenka? Näme mejbur etýär şolary ýalan sözlemäne? Mende Pifagoryň bir nemesi bar. Pifagor diýip bir matematik bar. Hemme-de bilýändir ony. Hawa. Şol aýdýar, ýalan sözlemeklik diýýär. Wapşe Bolmaýar diýýär. Ýöne diňe bir ýagdaýda, haçanda ölüm howpy abanmasa ýalan sözlemeli däl diýýär. Dogry. Hawa, ýöne ol soňlugy bilen ýaňky şoly üýtgäp gitdi. Dogry. A ýalan sözlemeklik, sebäbi adamzat entek häli öz akyl derejesi boýunça pes. Dogry. Ozaňam goýlan adam ölmeli. Dogry. Ozaň şo ýerde adam ölmezligi üçin, üçin hökman ol ýalan sözlemese bolanak. Dogry. Soň o waka ýalan bolup gidip oturdy, ondan ina soň Magtymgulyda bar, bir ýalan söz batyrlykdyr ýerinde, ony başarmaga kişi gerekdir diýip. Dogry. Ana ol şoň bilen menä meň öz pikirim boýunça şol ýalňyş pikir. Şo Magtymguly atamyzyň pikiri ýalňyş pikirmi? Hä, o indi Magtymgulyň, görýäňmi, ozaň ony, ozaň köp adamlar, ozaň şo nimedik gitdi, ynha Magtymguly kakamyz bir ýalan sözleseňem batyrlykdyr ýerinedir diýip aýdypdyr diýip, ozaň ýalan söz hut nimedik gidäýipdir. O-da batyrlyk diýip. Ýok, ol ölmeden öňçe diýýär-dä, şo öljek bolsaň ýa janyň hop dörýän bolsa ýa duşmanyň eline galan bolsaň diýýär. Ýöne ony O manyda aýtýar. Ol nime edip gidiberdiler-de ony. Ýok, indi o başga-da durmuşda bolýar. Ýönekeje zatlar üçin ýalan sözleýärler. Ýönekeý, mysal üçin, alan puluny alan puly almadym diýip, ýa palanyýa palany berdim diýip bermedik zadyny, ýa-da palança wagtda diýende, mysal üçin, pul saňa bererin alan pulum diýen gürrüň ýok diýýär. Indi şonuň hiý bolmany getiribä berene aňyrda dursun. Hiý bolmany saňa bir özüňe duşmanam bir bolýar-da şo gelejekde. Bolsa o düýbünden ýalan sözlemek bolýar. O nämä gerek şo zatlar? Meň öz pikirimde näme üçin diýe sud ýa näme diýip döredilen-ä. Şo adamlar ýalan sözläp köplüp bolany üçin şony sud etmek üçin edilen bolaýmaly. Näme şol sud zatdy prokurora ýa näme diýip döredildi-ä. Dogry. Şolaň barysy ýalan sözleri Ýalan sözleriňi etmek üçin edilen zatlar. Dogry. Öňüne geçmek. Şol adamlary dogrudanam Ýok. Ol aýtýan zadyň ýerlikli weli onda bu häzir gözel sudýaň özlerem, kazylaň özlerem ýalan sözläp ýa, ýa mollalaň özlerem şon ýaly. Hawa-da. Ozem ol däl bolýar. Hawa-da, ozem şoň üçin şu wagtlar ozem ýalan söz gidiberipdir-de şondan. Indi şu wagtlar aýdýarlar, häzirki wagtda üç sany ýalan bar diýilýär. Dogry. Biri-ä ýönekeý ýalan. Hawa. Indi ors dilinde aýdýar men nagly ýalan diýýär. Hawa. Üçünjem statistika diýilýär. Dogry. Şu ine statistika diýen zat ýalanyň baryp ýatany. Dogry. Sebäbi ine aýdýarlar pylan 100% bolanda doly bolmaly-da bir çüýşe ýa zat doly. Eger-de ondan artykmaç bolsa daşyna gitmeli ahyryn ol. Hawa. Ony aýtmaýar 110% aý 120% boldy näme diýýär. Pagta mysal üçin. Ýok, o daş nime etmeli-dä. Ýa oba hojalygyň ösüşi. Ýok, o şoň ýaly. Ýaşaýyşda, durmuşda. Şeý, nämä gerek indi şu zatlar nämä mejbur etýär şolary ýalan sözleme aýtmaň-da bolmaýarmy şony? Umuman aýtjakka-da men özüm bolsam aýtjakka şony. Galan-da şu ýalançylyk hemmesi şu ýalançylygyň esasy şol döreden zat adam indi görýäňmi näme-de bolsa indi durmuşda ýagşy hemmesem men öz pikirim boýunça şu adam ölmeli diýen neme bar indi. Şol adamy elmydama-da indi häzir şo seredip otursaň adam dogandan ölgüme taýýarlanybermeli-dä şu wagtlar şo nime boýunça. Dogry indi indi özem Ýa şoň üçin ozal aýdýan indi Bernard Şouň nimesi bar indi statistika barada. Hawa. Meň goňşym bar diýýär. Aýalyny her gün urýar diýýär. Dogry. Men hiç wagt uramak. Dogry. Statistika boýunça-da ikimiz günaşa aýalymyz urýas diýýär. Dogry. Ine, şol nime görnüp duran şol. Dogry. Hä? Ýalanlyk. Ýalanlygy. Ana, hiç kim iş sadalanak, indi biri onçaly orta, ortaça şoň ýaly diýip, şol statistikanyň nimesi şol. Men özüm matematik nime teoriýa, nime ähtimallyk teoriýasy we matematik statistikadan. Dogry. Özüm şo nime kitaplarymam bar görkezendirin men dagy. Dogry. Owa, men şonuň ýalanlygyny bilýän, men şonuň nime däl, nädogry. Hawa. O bütin san bütin san bolmaly dünýäde. A o ýerde bolsa aý nol üçin näçe eýle beýle ana şol drop sany drop san ýok durmuşda. Dogry. Drop diýen bolsa adamda bir zadyň ýetýär ýa-da artykmaç bolýar. Dogry. Ana şo bolmaly. Hawa. Ozam ýaňky sözüň ýerinde weli ýerlikli aýtýaň, aýtýan pikirleriňde zatlar filosofik pikirler bar, düşünikli. Indi näme üçin adam däm pul gowurýar durmuşda? Ýa pul gowurýar, pul. Pul üçin her işleri etýärler. Ýagny şo ýalan sözem şoňa barýar, ýa jaýlaryň howpy ýagdaý salmany-da şoňa barýar, ýa indi şo wezipe-de şoňa girýär. Indi wezipe bir wezipä ýapyşýarlar, hem-ä ýyldyzlaryny köpeltjek bolup. Hem-de şoň içinde-de haram pullar bar. Aýlykdan daşary. E, görýäň weli, indi men özüm-dä, näçe wagt bäri indi bärde bolup men Türkmenistan ata Watanymyzda toýlara barýan. Toýlara barýan görseň hemme zadyň özi läý-läş. Arak gerekmi, dürli iýmitlermi, dürli süýjülermi, dürli-dürli zatlar. Ozem hasap edip görýäň weli, aýlyk bilen aýlygymyz-a şunýaly diýýär. Sen men diýýän, bolýa diýýän, aýlygyň şu bolsa diýýän, iki bolup işleýän bolsaň diňe iýip-içmäne bolýa diýýän. Ýa diňe ýönekeý bir käbir zatlary başyňyza sowmaly bolýa diýýän. Onda bi zatlar nireden gelýär diýýän. Bolýa, mal saklaýar diýeli, gara saklaýar diýeli, ýene bir zat diýeli. Düýbi nireden bolmaly muň? Aňyrsy. Indi, indi bolýa, käbir zat diýeli, ýok diýjekkä ýerleri bar, ýerleri bar, ýa mal-gara saklaýarlar, ýa-da däm başga bir söwda etýärler. Daşary ýurtly bilen zatmy ýa ýurduň içinde zatly, ol-da aýratyn. Emma nirek eli aradan görýäň weli käbir edaralarda zatlarda bir şahsy öz edaralar öz şahsy öýüne neme bagly bolupdyr para almakda. Ýagny indi aýtjak bolýan zadym instituta girjek bolsaň uniwersitete girjek bolsaň haýsy bölümine girjek bolsaň zat bolsaň palança bermeli diýýär diýip gös göni aýtýar diýýär. Osam biz niräk barýa? Osam aýtjak bolýan zadym näme üçin adamlar näme psihologiýasy pula bagly bolupdyr ýa-da şuny ýaly zatlara bagly bolupdyr. Jemgyýet günäkärmi muňa ýa döwlet günäkärmi ýa-da dämi adamlaryň özi günäkärmi? Bularyň öňüne nähili geçip bolýar? Bu nemede aýdýarlar neme diýýär Iş, ýaşap, ýaşamany oňarýan adamlar bar. Hawa. Olar işleýän adamlaryň nime boýnuna otyrlar diýilýär. Dogry. Hä? Adamlar ýaňky ýaşamanyň ugruny bilýän adamlar bar. Hawa. Parazit. Dogry. Nimesiz zatsyz ýaşap, nime diýip oturyp, aldap, zat edip ýaşap bilýän adamlar bar. Hawa, gulak kesip. Onuň bulaň gulagyny kesip, onuň munuň ganyny içip. Ony muňa öýdüp, beýdip, ynha neme edip ýören adamlar, ä, şöýdüp, şoň esasynda şol meňa, men öz pikirimçe şo dogry-buka diýýän. Ýaşamany oňarýan adamlar, ýa, işlemäni oňarýan adamlaryň boýnunda otyr diýip. Dogry. Nähili şol? Dogry. Hä? Hawa. Ozal o adamlar ýaşamany oňarýan adamlar parazitler. Dogry. Ozal şolar oturyp ýaňky ugruny tapýarlar, nädip neme etmeli, nädip Aldamaly, adam gulak kesmeli, aldamaly, nätmeli, öýtmeli, beýtmeli, politika gitmeli, oňa gitmeli, syýasatda, onda, munda, a şeýdip ine ýaşap, ozal durmuşda parazit adamlar döräpdir. Dogry. Ana şo parazitlerem indi şol puly şeýdip galdyrýarlar-da şeýdip. Indi seň aýtyşyňa görä-de otrisatel adamlar diýip düşünmeli bolýar-da. Hawa, adamlar Položitel däl-de otrisatel adamlar döräpdir. Hawa. A indi şoňa özüňiz siziň pikiriňiz boýunça näme sebäp bolýar şol adamlar döräpdir, döreýär? Ol döremegine adamlaryň özi sebäp, özi. O zaman ikinji tarapdanam entek adamyň akyl derejämiz pes. Hawa. Pes. Adam entek häli ýaňy bir neme barda, häzir şundan aýdaly, häzir nemäni gör, Adamlar indi bundan 50 ýyl öň, men indi 80 ýaşamsoň 30 ýaşlarynda öz gördüm-de, ol dime döwürleri. Öňki döwürleri. Ýok, ana şo wagtlaryň adamlary şu wagtlary deňeşdirip bolar ýaly däl-ä. Ýer bilen gögüň ýaly. Ýok, başga adamlar. Dogry, dogry. Nähili bolanda, hökman o jemgyýet neme bar-da, durmuş hökman täsir edýär. Dogry. Ýöne Şol parazitler üýtgeşik görnüşde gelýärler. Dogry. Başga görnüşde bir her hili nemede bolup, bularyň hemmesine sebäp bolýan zat adam ölmeli diýip goýlan. Ýok, o ölmeli öz ýerine indi adam ýaňky aýdyşyň ýalak ýaňy ömrüňdeş bolduk. Direlýän her bir zat, her bir zat direlýär, her bir adam ölübem bilip ölmelem bolýar. O ýerine. Weli häzirki bir indi aýtjak bolýan zadym men ýaňy bardym-da bir öwülýä bardym. Öwlüýä baramda düşürdim şony, düşüremde adamlar kösenip ýaşaýarlar. Başardygyna jaý salnyp ýa mal-gara alyp ýa-da dämi toý edip ýa ýene bir zat edip ýa-da dämi maşyn alyp aňry-bäri zatlar. Emma gynansagam hiç haýsy men gördüm weli şolaň saglygyna seredenakla. Öz organizminiň saglygyna hiç haýsy seretmeýänler. Ýa käbirleri hiç haýsy diýsem indi men özüm mümkin günäkär bolaýyn bu taýda bu sözümde. Ýalňyş bolsa gerek. Indi köp adamlar öz saglygyna seredenok. Biziň näme ilde men özüm diýen türkmen diýen. Özüm hemme baýlyklaram bar. Hemme baýlyklar diýýän indi ýaňky sanatoriýalar, ýaňky dynç alýan ýerler, indi mysal üçin Mollagara, Gara Garaçagyl, Gara neme Suwa, özüm ýaňky Türkmenabatda ýaňky o neme Baýramalyda sanatoriýa bar, dynç alýan ýer Türkmenabatda bar. Indi aýtjak bolýan zadym şu bäş welaýatyň içinde bäş ýerde-de bar şol. Indi şu Nemelerden öz saglygyna seretmän ulanamalla saglygy üçin. Ýok, pullar däm gowsy iň ençeme giň jaýlary gurlup ýa ýene bir zat edip özem galjak şolara. Olardanam däm ogul gyzyna galjak, ogul gyzyndanam ýene indiki nesle galjak. Näme üçin biziň adamlarymyz näme ýa halgymyz ýa öz nemämiz şeýtmän kösenip ýaşaýarlar. Bilemok bu kapitalizme taraplyn neme etýärlermi, kapitalizmem däl ol. Kapitalizmde-de ençeme kemçilikler bar. Indi Karl Marksyň kitabyny okap gören bolsaň görendirsiň Kapital. Nähili adamlar pul gowarýarlar, nähili näme kapitally ýa kapitalist kapitalistler nähili aşak gatlaklara, garyp gatlaklara nähili zulum etýärler. Baýlar baýlap gitýärler, bagyşlaň sözüňi kesýänim onsoň. Eger garyplar hem garyp düşüp gitýärler. Biziň jemgyýetimiz häzir şoňa barýar. Ozam şo zatlara begot bolmak üçin, adam deňräk bolmak üçin nähili ýagdaýlary döretmeli? Ýa nähili şertleri döretseň boljak, adamlar beterden beýtden kösäp ýaşamasynlar, bir gezek ýaşaýar adam. Nemede bi Dalaý Lamadan soraýarlar. Hawa. Seň diýýär durmuşyňda iň unikal zat näme diýýär. Hawa. Ol aýdýar adam diýýär. Dogry. Näme üçin? Adam diýýär bir bir neme diýýär jandar. Ýaňky bu diýýär, saglygyna-da seretmän, ilk-ä ýaş döwründe neme diýýär, saglygyna seretmän işleýärler diýýär. Dogry. Işläp-işläp, ozal neme bolandan soňam diýýär, yzyna sag, soň diýýär, pul döreden soň ozal neme etmäge başlaýar diýýär, özüni bejermäge. Hawa. Eýýäm uje neme geçdi, bilýäňmi, saglygyny ýitirdi. Dogry. Ozal yzyndan neme edip başlaýar. Ozal, ondan soňam diýýär indi, Ne ýaşap bilýär, ne neme edip bilýär diýýär. Şonuň üçin diýýär, bizde diýýär bir neme bar diýýär. Adam adamlygyny bilmek üçin diýýär, ölüp direlmeli diýýär. Dogry. Indi men şoň aýdanyny ser diýip oturdym. Diýseň, analiz etdim, aýdýan zady. Şoň aýdýany dogry. Makul bildiňiz. Hawa, sebäbi. Siziň pikiriňiz boýunça. Hawa. Dogry. Şu wagtlar indi nämä seretseň, indi men şoň esasynda-da ýaňky nemäni men adamzady täzeden ýasamaly, täzeden nime Döretmeli. Döretmeli. Bolmasa boljak däl eken. Dogry şol aýdýany. Ol adam özüniň kimligini görkezmeli. Nähili bolup ýaşap, öň nime edip ýaşapdyr, şony görmese, bu wagtlar bilmeýär hiç kim nämedigini. Dogry. Onsoň ine şu wagtlar indi häzir görýän bolsaňyz robotlar ýasaýandyrlar. Adam öňler. Hemme edip ýören zatlaryny görseň köp adamlardan ýokary derejesi, intellekti. Dogry. Onsoň şoňa seredip, onsoň men dogrudanam şoň aýdýany onsoň indi men onsoň geldim-de Şondan soň men indi nämäni diýdim, häzirki biz nime edip ýörüs indi. Şol öňki nime ýaňky ýaşaýşymyzda şu wagtlar ony aýdýarlar, häzir iýmit iýýäs-ä. Hawa. Şol iýmitiň hemmesi biderek eken. Onsoň şonda diýýär, adam iýip Iýen iýmiti, iýmiti. Hawa. Şonuň bilen adam diýýär, çemçe bilen, wilka, Hawa. çarşak bilen. Hawa. Ozaňam pyçak bilen diýýär, özüne gabyr gazýar diýýär. Dogry. Ýagny iýen iýmitleri, zatlary özüne zyýan. Özüne zyýan. Sebäbi garyn Dogry. Nemäniň öýi? Keseliň öýi. Keseliň ojagy. Ojagy, öýi. Aý, näme diýseň diýibermeli-dä şoňa. Dogry, dogry. Ozal şonuň üçin adamy hiç wagtam ýaňky puldanam doýrup bilmeýäň, baýlykdan. Hawa. Iýmitdenem doýrup bilmeýäň. Hawa. Hä? Dogry. Wezipedenem doýrup bilmeýäň. Dogry. Hä? Ýaragam çykaryp gidip otyrlar. Adama garşy. Ýok. Indi men o bir ýene bir nemede ýazdym bir ýaňky rowaýat diýen ýaly edip ýazdym-da. Dogry. Hudaý diýýär pygamberi bir alymy, mugallymy, birem jenaýatçyny müň ýyl mundan öň dowzahda saklapdyr. Dogry. Onsoň alypdyr-da bi Nemäni, ýaňky jenaýatkäri çykarypdyr. Hawa. Nime, nimä geçiripdir, jennete. Hawa. Onsoň bularam barypdyrlar Hudaýyň ýanyna, Bi nähili boldy diý. Bi biz seni öwüp, garşy aldyryp ýörüs. O bolsa bir wagtlar adamlary talady, öldürdi, näme etdi. A sen bolsa ony çykarýaň. Jemgyýete zyýançylyk etdi. Hawa, ol nimeden zat ýok. Hawa. Sen näme beýle boldy diýse, Eý, adamlar diýipdir. Siziň onuň eden jenaýatyny ol müň ýylda edenini eýýäm adamlar ýatdan çykaryp diýip. Hawa. Ýöne siziň nimäňizi, terjimehalyňyzy, näme hemme adyňyzy bilýärler. Dogry. Ä size bolsaň neme edip siziň eden işleriňizi ine edýäniň şonda aýdýar. Ine iýmit döretdiňiz özüňize garşy. Dogry. Pul döretdiň özüňe garşy, ýarag döredýäň özüňe. A şu hemmesini aýdýar, şu durmuşda bolup geçýän zatlaryň hemmesi tersine bolup görkezýär-de. Dogry. Ozaň diýýär, ozaň siziň näme neme diýýär, ozaň näme üçin men sizi nämä geçirmeli diýýär, jennete. Dogry. Özüňe özüňizi neme edip otyrsyňyz diýýär. Dogry. Ana. Häzir-de durmuşda-da şoň ýaly. E? Durmuşda-da häzir şoň ýaly. Ýok, şoň ýaly däl. Naçit, şo bolmaýan bolsa üýtgetmeli-dä şuny. Hawa, üýtgetmeli. O üýtgeden, üýtget, kime üýtgetmeli indi bolýar şony aýdaýly. Döwletmi ýa halkyň özümi? E? Döwlet üýtgetmelimi şony ýa halkyň özi üýtgetmelimi? Indi nime sorýarlar, nämeden başlamaly diýýär şuny. Dogry. Her kim özünden başlamaly. Berekella. Her kim özünden, özi aňyna gelmese, ýaňky biri aýdy, şuň ýaly diýilmese, hiç kimem ony baryp sen aýdanyň diýen özüň şo derejäni bilmeseň edibilmeýäň. Ol şeýle, döwletiň özi mysal üçin käbir adamlar döwletden hantama-da şu iş etsin. Hawa-da ol. Emma döwletiň özi isleýär şuny ýaly bolup geçsin. Birek-birek bilen başlanagaý bolsun, birek-birek bilen dawaly bolsun, birek-biriniň üstünden ýatsyn, birek-biriniň yzynda gezsin, ýa narkotik jisimlere neme etsin. Ýa-da dämi käbir zatlar dämi döwlete gapma-garşylyk özleri döretýär şuny ýaly zat dämi birek-birek janyny oklap bar özleri höküm sürýärler. Hawa. Dogrymy ýa nadogrymy? Dogry şol ol ýok ol nime-de ol sebäbi hemmesiniň ýaňky adamlarda bir galypdyr şol baýlyk toplamaly. Hawa. Aý ýeme hem gowy ýaşajak bolýarlar hemmesi bilen özüne garşy ahyryn. Hawa. He? Dogry. Onam bilmeýärler, görýäňmi, neme edip galypdyr. Indi bolsaň, äý, pylan patyşa öýdüp ýaşap, pylan öýle ýaşapdyr, beýle ýaşapdyr diýilýär. Olaryň hemmesi ol döwrüň, o wagtlaryň döwrüň ýaşawy. Hemmesem gan bilen baglanyşykly, iliň gany bilen şol. Iliň gany dökülipdir. Iliň gany şo. Ol gan diýilýän zadam aka, olam neme eken, indi şu wagtlar seredip otursaň, indi Suwuklyk-da, suwuklyk ynha näme? Adamyň gany, Hawa. siýdik, Hawa. deriň, Hawa. gözýaşyň. Dogry. Hemmesem suwa bagly bolýar. Ony suw-da, olaryň hemmesi. Suwdan düzelýär. Ony hemmesinem döredýän indi şol haýwanlaram, bi neme, bularyň barsy ana neme edip dörelen zatlar. Dogry. Ana, onsoň men şularyň hemmesini bir dörän adam ni bilmän, nime adam özüniň entek häli akylyň pesliginden na şu emeli adam döräpdir. Dogry. Entek häli indi onsoňam ikinji tarapdanam indi adam seredip otursaň indi häzirki haýwanyň nimesi boýunça dörýäs-dä biz. Şeýlemi? Hawa. Ana, şo boýunça o-da ýaňky garnyň ýanynda. Şeýlemi garynda? Ony indi gürrüň etseň edip oturmaly oň üstünde. Näme üçin? Ýa ýok, indi şo diýýän, indi adam eýýäm dogulanda eýýäm kesel dogulýar. Dogry. Hä, hemme ozam şunuň hemme ozam onuň üçin hemme zat indi ozam şo görnüp otyr-da, hemme täze adamzat döretmelidigi. Dogry. Hä, bu gidişimize gitsek hiç wagtam hiç zat bolmaýar. Dogry. Indi gözelim biz heýwan bilen indi adamyň arasynyň tapawutyny aýtjak bolýan şu taýda indi gürrüň edeýin diýjek bolýan. Aýtjak bolýan ýa zadym şi. Mysal üçin heýwanlar käbir zatlar geçirimli ýa indi bilen akýar, dedem kepläp bilen akýar, öz garny doýsa boldy, ýaşaýyş bilen zatlar bilen. Emma şi adam zat diýen zadyň özi gahar gelende heýwandan hem beter bolýar. Oň sebäbi nämeka? Indi adamyň akyly bar diýeli, düşünjesi bar diýeli, medeniýetli diýeli, sowatly diýeli, ylymly diýeli, bilimli diýeli, emma şu adam diýen zadyň gahary gelenden soň heýwandan hem beter bolýar. Oň köki nämedenka? Köki hemmesem şol entek adamlaryň akyl derejesiniň pesligi. Bileň, o ýerde men ine neme döret, neme seretdim-de, indi şol ýaňky ilki goýlan ylym, bilim. Hawa. Bilimiň nemesi esa ylymyň bilimiň näme esasy neme üç sany nemesi bar. Mesele neme maksady. Maksady. Birinji adamy ýazmany öwretmeli, okamany öwretmeli, pikir etmäni öwretmeli. Başga oň nemesi ýok. Şeýlemi? Dogry. Üç zat. Oň üçin on bäş-ýigrimi ýyl okamagyň geregi ýok oňa. Bolýa indi sen öz sözüňde aýtdyň daşlarda okutmaly okamaly. Şoň üçin biderek biderek öz wagtyny ýitirýär. Hawa. Ýitirip ozan onda. Esasy zady okutmaly okutjak bolsaň ýa öwretjek bolsaň ýa ýazmaly zady. Ozan şoň esasynda-da adamlary Bir gerek zadyny öwretmän başga zatlary öwret ozan adam bilen gahary gelýär neme bolýar ol aýdany bulanak ozan hemme adam oň şoň esasynda ýaňky hem döreýän zatlar şoň esasynda döreýär. Dogry. Ona ýaňky hem hemme bir nemelikde bu ýogsa aňly bilimli akylly başly bolsa ol adamlar oň ýaly ýaňky seň aýdýan zatlaryňy etmeýär. Dogrudyr. Şonuň üçin hem meň pikirim boýunça milisiýa-da gerekkä, GAI-am gerekkä, howpsuzlyk komitetem gerekkä, ýa-da däm döwletiň özem hetda gerekkä, döwlet ýolbaşçylaram gerekkä. Eger-de däm şu zatlar dogry gidilse. Her kime Olar hemme şu aýlanyp-dolanyp däm ýene özleri döredip däm birek-birege garşy edip däm özleri höküm sürüp ýörler. Ozal şondan soň men indi aýtdym ozal ýaňky nemäni ýatyrmaly, çaga dogurmak meselesini. Hawa. Nämä geçmek klon klon edilýär ýa-da ştampowka ine esasy edilýär şoňa geçmeli. Ona onda ony her adamyň ýaňky nime nemesi bar bedeni. Hawa. Şol öz nemesi bol öýjükleri bar durýan öýjükler. Şolardan özi bolýar. Onsoň şu oňa näçeligini hemmesini ony matematik tarapdan men subut etdim ony. Dogry. Men ony internetde saňa indi ony neme etme ol bil in okan adamlar eýýäm bilýärler meň näme ýazanymy hemmesini näçe ýyldan bäri o ýazyp men on bäş ýyldan bäri şol internet çykany bäri men şo ýazyp otyryn şu zatlary. Onsoň ol nädip bolýanyny nähili etmelidigini men Ony Subut etdiňmi? Ýok. O ýerine Ýöne indi. beýleki taraplarda seň aýdýan zatlaryň mana ol şoňa jogap şol. Şony täze adamzat döretmesek, bu gidişimize gitsek hiç wagtam. Ösmeýäs. Ösmeýäs hem hemme bir-birimiz ozam aý sen pylan wagty pylan etdiň, ony etdiň, muny etdiň ar almak, zat etmek bulaň hemmesini ýatyrmaly, galmaly-da. Dogry-da, wagtyň geçmegi bilen. Hawa, biz neme. Emma, emma gynansagam biz hem şu wagt 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Hawa, şonda-da. Emma asyr bizden öň barýar, biz asyrdan ýaman yzda barýas. Ýok, ozan men indi ýaňky sen 21-nji asyr diýýäň. O adamyň döränine näçe nime wagtlar bar, ine million ýyl mundan öň bolan nimeleri bar. Ozan o ýerde nime nime meselesi bar-da, şu kalendar meselesi. Ol nädogry. Dogry. Kalendar. O dünýäde näçe kalendar bar. Her gaýsy her zat diýýär. Hawa. Ozan ol o kalendarlaram nädogry. Ozan men dünýä boýunça bir kalendar düzdüm. Dogry. Hawa. Ol neme boýunça biz ne her nimede ine gün bilen aýy hemmesini birleşdirip gije-gündiz mende gije-gündiz gidýär sutka. Dogry. 24 sagat ol üýtgänok. Dogry. Ana Türkmenbaşyň aýlanyp durandyr nemesi. Hawa. Ana aýla güne seredýär. Günden gün dogandan indi gün dogaýança 24 sagat. Başda Türkmenbaşa degişli ýeri ýok, ýöne Türkmenbaşyň adyny göterýär. Hawa. Oba şol neme dur-a, şo aýlanyp gelýär-de 24 sagatdan ana şo. Hiç üýtgänok. Ana nemäňem aka ýeriňem diametri. Hawa. 24 müň. Dogry. Ýarty 12 müň. Hawa. Radio, a şoň esasynda, şoň esasynda men indi uniwersal kalendar düzdüm. Ýok, men indi aýtjak bolýan zadyňa düşündim-dä, indi sen öňki, mysal üçin, öz Omar Haýýamymyz bar, ýa öňki alymlarymyz bar, ýazyjylarymyz bar, öňki asyrda geçen, on, on dokuzynjy asyryň başlarynda ýa ýigriminji asyryň başlarynda ýa soňunlarynda şoň ýaly ýagdaý. Indi şol Öňki ylymly, bilimli, ryýazy ýagdaýyndan, matematik ýagdaýdan ýaňky häzirki ýagdaý ösen diýjek bolýaňyz. Dogry dälmi? Indi siz şu käbir zatlaryň üstüni ýapypdyrsyňyz, käbir zatlaryň üstüni hem açypdyrsyňyz. Bolýar, bu ýerinde. Emma men öz şahsy özüme pikirime gelýär-de, şu wagt siz oturdyk. Biz oturdyk, özümizem iýdik, içdik. Şeýlemi? Iýdik, içdik, garyn doýurdyk. Indi biz gol garyn doýurýarsa käbir ylmy ýa diýýämi syýasy, medeni, taryhy zatlar gürrüň etýäs öz aramyzda. Indi biz öz aramyzda gürrüň etjek geçen zatlar ol ýerinde. Emma käbir ýerlerde indi şu garyn doýurylýar-da, eýýäm aç bolsa adamlaň gahary gelýär, eýýäm organizmi ýetmeýär neme organizmine nahar aňry bäri. Näme üçin indi garyn doýurandan soň indi adamlar näme üçin aňyny doýurjak bolmaýarlar? Doýurmaýarlar. Esasy aňyny doýurmak. Indi men seni şu wagtda görüp otyryn şu jaýda dürli-dürli kitaplar bar. Hemmesem ylmy, özem ors dilinde. Ylmy, ýaňky ryýazy tarapdan, taryhy neme zat tarapdan, matematik tarapdan hi görüşip otyrys. Şuny ýaly zatlar. Indi sen şu ylymlaryň ylymlary üçin köp ömrüň goýupdyrsyň. Ylym üçin, bilim üçin, hawa. Hawa. Indi şoň üçin näme indi şu ýaşyňyzam 79-a barypdy. Indi nesip etse indiki ýyl 80 ýaşaýaňyz. Indi şu mysal üçin şu zady aýtsaň, ýaňam bir mysal aýtdyň, Leninden aýtdyň, Mahatma Gandiden aýtdyň. Indi şolaram bir ýatlasaň, ondan soň öz şahsy pikiriňi aýtsaň has gowy boljak. Indi men öz näme Leniniň nemesinde şolaryň esasynda biz terbiýelendik-de. Hawa, leninizm, marksizm, leninizm döwründe. Leninizm, aýam ana Şo ýerde Leýliň bir ýaňa maňa gowy nimeden pikiri bar, aýdan zady. Nime diýýär, eger-de diýýär, gul Hawa. gullugyny bilip, gulçulykdan çykjak bolsa, Dogry. oňa rewolýusioner diýilýär. Gulçulykdan çykjak bolsa, elbetde. Hawa, gul çykmak isleýän bolsa, şol rewolýusioner. Dogry, ingylaby. Hawa diýýär, eger-de gul Özüniň gullugynam bilmän, ýöne ol nimede, sürüde gezip ýören at nime ýaly-da gezip, otlap, suwlap ýören. Mal ýaly bolsa ýa. Hawa, mal ýaly gezip ýören bolsa, ol dogrudanam gul diýýär. Dogry. Ýöne üçünji bir adam bar, özüniň gullugyny bilýär, ýöne gulçulygy Şeýle öwüp arşa galdyrýar diýýär. Hawa. Agzyndan suw akyp, aý şeýle bir gowy, aý näme diýip ýören adamlar ine iň erbet adamlaryň biri şo diýýär. Dogry. Hiç wagtam şolar bolsa, şeýdip gezse, ol nimeden adamzat gulçulykdan çykyp bilmez diýýär. Dogry. Indi şu wagt siziň öz pikiriňize bagyşla şu taýda men bir ýaý açjak bolýan. Parasnezýas biz. Neme bütin dünýäde şu wagt şo ýagdaý geçip otyrda. Şol-da. Gul bolup ýaşap ýörlerdi. Şol-da. Haýsy dünýäni göz öňüne tutup, indi adyna, adyna demokrasiýa goý, adyna däm yslamy ýurdy goý, ýa-da sosializm goý, adyna neme, neme altyn asyr goý, näme goý, goýsaň goýbermeli o atlary. O ad ol. Ýok, dünýäň hemme adamzat bir. A dur ýöne nimesi başgada, reňki başga diýmeseň a ine ýöne ýene bir erbet nimeden zat bar indi şu wagtlar. Indi men matematik tarapdan aýtsam, ýaňky neme boldy? Täk jübüt san bar-da. Hawa. Bütin sanlar jäk jübütden durýar. Dogry. Adamzadam aýal, erkek. Erkek. Ozal indi terk indi täk sanlar. Hawa. Erkek, aýallar Jübüt. Hawa. Başga hiç aralykda başga neme ýok. Dogry. Başga san ýogam, adamam bolmaly däl, seredip otur. Ne adam, a ýöne seredip otursaň näçe nemeler bar, hä? Dogry. Hä? Öz doglan ýyly jübüt, erkek ýa tersine, maşgala-da şoň ýaly. Ozal şoň esasynda bu dünýäde neme bolup, üçünji neme döräpdir-de, orta adam. Dogry. Gezip ýör erkek aý nimede göreň näçe adamlar aýrylyşýarlar bu nime edip ýör eýle gyýykda bas şoň üstünde ana şoň hemmesiniň esasy şol bulaşyk gidenden. Dogry. Indi şony täzelemeli. Täzelemän hiç hili hereket edenoklar. O barada o nime etmeýär ol bilýäňmi ol hemme köp adamlara degýärde. Dogry. Ozan bula hökümetdäkiler näme ýolbaşçylar? Ýok, geregem ýok. O ýerde-de. Ozan Ozan onuň geregem ýok. Ozan neme diýýär, türk neme or türk neme nemeçe nämedigini, türkmençe nämeligini bilemok. Geý diýip aýdýarlar, geýler. Hawa, hawa. Ana şondan. Ýöne erkek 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 bilen ýatyp durýar, aýal maşgala aýal maşgala bilen. Şony näçe döwletler hem kabul edip, bir bolmajak, ana görnüp duran zat şol. Dogry. Hä? Hawa. Indi olaň öz pikiri boýunça özi özleri gowy makul bilýärdi. Indi biz özümiz-ä biziň pikirimiz boýunça sebäbi biz Aziýada ondanam dä musulman ýurtda ýaşaýarys-da. Biz o zatlary bir keselçilik bilýäs. Hawa. Hawa. Abi köp ýurtlarda ana neme bolup. Hawa resmi ýagdaýda döretdiler. Hawa ony Ol ony aýtsaň dämi ýolbaşçylaryň öz arasynda-da bar-a. Hawa hemme. Döwlet ýolbaşçylaryň arasynda-da. Ozal göründi, ozal görnüp duran zada indi şony neme etjek bolýar, ýapjak bolýarlar şony. Hawa. Hä? Dogrudyr. Ana şoň üstüne, ana ýalan şoň üstünden dörýär-de. Aý, köp zatdan dörýär. Indi neme etsek, ýaňky Matma Gandiden bir mysal getirdiňiz. Indiýaň nemesi. Matma Gandi. Siz Matma Gandi diýýäňiz. Hä, o, o şol aýdýar-a, neme diýip. Ýaňky öň ol Angliýanyň neme koloniýasy bolanyndan ola çykanda şonda, olam şonda aýdýar. Elita, näme elita näme ben. Hawa, hawa, aýdyber. Hawa, elita. El, elitaň kolonizatorlaryň döreden elitasy Hawa. öz halkynyň ganym duşmanydyr. Ganym duşmanydyr diýýär. Dogry aýdan zatlary. Elbetde. Hä? Filosofik dogry pikir öňe sürüpdir. Ýok, ozan şolara indi geýlerem, beýlekilerem hemmesini şoňa girýär. Ewa, ol nime dik gidýär-de. Dogry, parahorlaram, Hemme ulak zat şoň wezipe üstünden gidýär, gowurýarlaram, pul ozan bulaşyp gowurýarlaram. gidýär. Indi şoň hemmesini aýryp bir dogry ýoldan başga diýip bir indi hemme zady aýryp, indi noldan başlamasak hemmesem biderek. Dogry. Nime diýip, indi men täzeden hemme bütin sanyň üsti bilen täze bir ylym döretdim, arifgraf diýip. Hawa. Şoň üstünden döretseň, ana onda hemme zat indi bitmez-de näçe 12 trillion ýyl nemäň döränine. Bi älemiň döränine. Älemiň döränine. Ol meň nime, ol matematik doly hasaplanan. Dogry. Ony hemme ýerde-de ol nimede ýaňky älim filosof matematika bar bi nime Muhammet Siddik Afgan. Owgan owgan Ol men häzir şu wagtlar men bir zat ýazsam şoňa derrew kommentariýa ýazyp nime diýýär bir duşup diýenimi etmesek bolanok diýip. Dogry dogry öz pikirini öňe sürýär. Ýowa Ol aýdýan şol hemme dünýäni matematika soramaly diýýär. Dogry. Hasap hesip boýunça. Hawa şol nime boljak seniňem aýdýan zatlaryň dogry nime diýip meň aýdýanlarymy Indiýadanam dogry diýip hasapladylar. Nimede bi bi Indoneziýada nime Malaýziýa olardanam hemme ol döwletleriň hemmesi o ýerde işleýän adamlar bar hemmesi men näçe ýyllardan bäri işläp näçe ýyllardan internetde bolansoň olar okaýarlar. Dostlarym bar bir aý nemede bir 20 30 müň adam dagy bar eý 100 müňem bolmagy mümkin. Dogry. Men düýn bir ýerde oturyşdym. Bir dos oglan bilen kefim gürrüň alyşýar. Ol ençeme ýyllap žurnalist bolup işlän. Ozam aýtýar, biziň döwletimiz diýýär, bir öňräçik ýagdaý döretdi diýýär. Daşary ýurtdaky alymlar bilen ne bärki öz alymymyz bilen duşmana ýagdaý döretdi diýýär. Gürrüň etdi zat etdi diýýär, soňam diýýär şo gürrüň bolup galdy diýýär. Hawa, eger-de şuny ýagdaý alymlar bilen alymlar bilen alymlaryň arasynda oturyşyk bolsa, gürrüňdeşlik bolsa, bäsleşik bolsa, jedelleşik bolsa, indi birek-biregiň käbir zatlaryň üsti açyljak, açyljak diýip düşünýän men. Hawa, käbir zatlaryň üsti açylyp zat neme edip, ýagny sen ony tankytlanyň bilen utjak zadyň ýok. Ýöne käbir zatlar sen bäsleşmeli bolýar, şoň üstünde dämi iki adamyň arasy bilen bir zat netije aljak alyp bolýar diýjek bolýan-da. Her zadyň bir netijesi bolsa, oňa ýeterlik Ýok, zat indi men ýok. şu wagtlar nämäni goýdum-da, ne aýtdym men, 360 Hawa. diýenler, ýeriň merkezi diýdim. Olar şony häzir hemme ýerde dogry tapýarlar. Hemme ýerde. Ýok, ol nime sen öňem ol nime bolanda bar, nime gidýärler, Käbä diýip gidýärler. Hawa, Mekge Medine, Käbä, Mekge Medine gidenlerinde. Ozaň, how, siz näme üçin bärik gelýäňiz? Nime siz aňry 360-a barmaly diýip. Merkeziň aňyrda. Ýok, merkez şo ýerde diýip. Ýok, otak barýarlar indi Muhammet peýgamber özi musulman bolansoň dini zatlar şol şol döwürde zatlary öňe sürenseň zat etseň oňa barýarlar. Hawa, ýöne hakykatdan gelmeli ýeri şu ýere gelin, merkeze. Indi oň içine girseň girip oturmaly-la Myrat aga, sebäbi biziň aňrymyz-a arap däl, birinjisinden-ä. Ikinjisinden bar-a, gylyç bilen gyryp, zat edip bar-a, neme edip, adamlary heläk edip, horlap, zat edip-de musulmançylyga çekipdirler. Ondan hem şo musulman ýurtda-da gynansagam, bir ýurtlar öz içinde-de şeýle bir-biriniň janyny oklapdyrlar. Hany, Gökdepe urşy barada, ýakaýan Gökdepe urşuna şol, ynha, Ýaňky iň soňky neme şol. Hawa. Indi ýo indi häzirki name aýtsak indi şu wagt Yrakda geçip otyr ýaňy arada başlady şol on ýylyň mundan on ýyl mundan ozal şaýy bilen sünniniň arasynda çöp oklamany. Hawa şaýylar oda musurman oda musurman. Indi näme bolýar ýagdaý esasy şonuň baýlyklaryny almak. Bir-biriniň janyny oklamak. Musulmanlar bir-birini tire-taýfa döretmek. Indi gynansam kä ýerde şu tire-taýfalary öňe sürýärler. Hiç haçan şony öňe sürmeli däl. Esasy biziň däm aň-düşünjämizi ösdürip ýaňky ylmy nukdaý nazardan, medeni tarapdan, ykdysady tarapdan biz ösüş ugruna gitmeli-de. Emma gynansagam hiç haýsam neme edilmeýär. Öňe sürülmeýär. Neme diýilýär-de, ýaňky Muhammet Siddik ol neme diýdi? Indiki 300 ýylyň, üç asyr diýýär. Hawa. Musulmanlar bolmaly diýip öň nemesi. Hä döwlet ýolbaşçysymy? Ýok, ýa bütin dünýäni alyp barýarmy? Dünýäni şolar neme etjek diýip. Onsoň şoň üçin şeýle muka diýýän şu wagtlar şoň üstünden sebäbi Aý olar Şonda bir aý bilemä syýasy oýun ola. Ol syýasy oýun eger musulmanlaryň eline düşse-de bar-a gözüne döneýin olaryň eline bir düşmäge bolsun. Düşen ýagdaýda dämi adamlar sowatsyz goýarlar gelin-gyzlarymyz bar-a okutmaly ederler, öýden çykmaly ederler, saçyny görkezmeli ederler. Işlemeli ederler. Biziň ol baryp däm bir ýigrimji, on bäşinji asyr neme, neme 1915-nji ýylda zady geçirerler, ondan hem beter ýagdaý dörederler. Olaryň bir eline düşmäge bolsun. Biz döwleti, döwlet bilen syýasaty bir garyşdyrmaýly, ony aýratyn tutaýly. Indi biziň özümiz ýurdumyz. Myrat aga, indi gel bir zadyň netije alaýly. Biziň öz döwletimiz ine 1979-njy ýylda. Biz hiç haçan garaşmaýardyk yslam döwleti zat getirsinler Homeýnini, Homeýnini getirdiler gelenak. Şanam äkitdiler, gidenak. Gara şony getiripdä biziň ýurdumyzy ýüz ýyl yza serpikdiler. Ýüz ýyl bizi aşakda, öňden bize türkler başga ýurtlardan gelipdä bizde işleýärdiler, biziň ekonomiýamyz ýawaş-ýuwaşdan ösüp barýardy. Indi men şo wagt şu şaň döwrüni tutsam, men häzirki bilen Türkmenistany göz öňüne tutup görýän. Häzirki Türkmenistan döwletinde parahatçylyk dämi, indi ýawaş-ýuwaşdan ösüş ugruna barýarlar. Emma käbir zatlar sebäp bolup, böwet bolup, bulaň öňüne geçýär. Indi ýa kiçi baýlar toplanyp başlapdyrlar, dindarlar bärde köpelip başlapdyr, gynansagam. Ondan soňam bar ýaňky dürli-dürli ýerden şatlyk şatlyk atýarlar, dürli-dürli ýagdaýlar döretýärler. Şu ýurda zyýan ýetirjek bolup, şu ýurduň göz baýlyklaryna göz ýetirýärler. Ozal iç tarapdan hem bar bir ösüşe goýanaklar, ýaňky alymlary, bilimleri, ozal bir ykdysady tarapdan bir işlejek adamlary ýa bir dogry işlejek adamlary gynansagam olaram dämi hiç hili ýol ýok. Ozal näme-de bolýar, ýene şu näme näme diýeýin men saňa, bir batlak suw ýalak bolýar-da, suw bir dökülýär bir ýerde ýatýar. Şo hiç ýerik neme etmeýär. Ýöne gitdigiçe zaýalanyp gitýär. Indi ýok men saňa aýdyp bereýin, ýok ýaňky men Gandyň sözüni aýtdym-a. Hawa. Şu wagtlar indi köp menem Orsýetde okap geldim. Okadym. Nemede hemme ýerde aspiranturaram, doktorantura hemmesini men Orsýetde geçdim. Näçinji ýylda? Şu wagt Näçinji ýylda? Altmyşynjy ýyldan başlap ta şu wagta şol şol bilen özüm häzir şu wagtlaram men ors dilinde ýazýan. Dogry. Ýok, ozal men olar bilen ýa şolaryň nimesini bilýän men ol nähemmedigini, alyp barýan syýasaty nähili. Hawa, şu wagtlar ozal gelýär-de bularyň nimesi hökman şu bir neme täzelik etseň, etjek bolsaň. Hawa. Hökman şolar bilen maslahatlaşmaly. Dogry. Şöýdüp goýlan. Dogry. Öz başyňa etmeli däl. Indi men şo nemeden çykan. Şol ramkadan. Dogry. Men ol nime gelip o nime etjek boldular da, onsoň men ony etmän, onsoň şonuň üçin şu wagtlar şu-da bolmagy mümkin, bilemän, men öz pikirim. Şol entek şu wagtlar şu saklap duran şonuň üçin. Dogry. Men işlerimi nime edip, ýogsam o ýerde bütin adamzat garşy bolanda-da ýaňky meň sud eden nimem bar indi. Piforyň teremasy meň teremamyň sudy. Dogry. Tersine wapşe hemme zat tersine öwrülip gidýär. Dogry. Ozan şoň üçin men seni diýip oturýan weli ozan gelip indi görýäňmi näçe ozan kyn da ol bu zatlar bilýäňmi şu wagta çenli näçe neme näden bäri olar neme edip otyra he şolar Hemme neme edip, hemme zady alyp barar şol, biziň ýolbaşçylyk edip oturan şolar. Onda indi seň öz pikiriň boýunça ýaňky aýdyşyňa, aýdyşyňa görä men aýtsam, ýöňki sosializm ençeme adamlary terbiýeläp bilipdir-de, orsuň döwründe. Görýäňmi? Terbiýeledi, oňa söz ýok. Birinji zatlary gurupdyrlar. Hawa, bir köp zatlary edipdirler, indi käbir zatlar alynmandyr, käbir zat edilmändir. Ol-da pikir etýän, indi eger-de gelejekde göreş bolsa şol ugruna görä edilerimka diýip pikir etýän. Biz her zady hem položitel tarapyna seretmeli, hem otrisatel tarapyna Ýok, otrisatel tarap Ýöne otrisatel öňe sürmeli däl. Ýaňky ýöne indi ol ýaňky gurlan zatlar bar. Hemme gurlan. Hawa. Olar gurlaryň hemmesi bular indi bilýäňmi nädogry gurlan. Nime nädogry hasap edilen. Öň başda. Turuwbaşdan hasap. Dogry. Ozal bilýäň ýykylýar, katastrofa, aý ýene samolýot agdaryldy, ýene o boldy, bu boldy. Oňa dürli sebäbi bar. Ýok, ol düýp sebäbi nädogry düýpden guruldy. Oň üçin adamzady indi ýaňky neme diýilýär, 24 etaž, men nemäni aýtjak o ýeri. Ozal adamzady ýokary galdyrmaly. Bu bu ýerde ýaşap ýören ýerimiz bar, şu wagta çenli ýaşalan nemesi, ýeriň üsti. Neme ekologik tarapdan pes, neme gutaran. Dogry. Bu ýerde ýaşar ýaly däl adamlara kesel hemme ozal onuň üçin täze adamzat döredip ony ýokary çykarmaly ýa başga tarapa äkitmeseň. Indiki nesli. Ýok häzir şu wagtda ana indi o ýokarda neme edip ýör kosmonawtlar işleýär-ä. Hawa. Ana şo kosmonawt o ýokarda otyr, stansiýa bar. O adam şo ýere baryp işleýärler. Edil şoň ýaly, ýöne o ýerde 1000 kilometr ýokary çykarmaly. O ýere alyp baryp, ana şondan soň adamlara eýýäm o ýerde eýýäm jaý salnan hemme zat taýýar. Dogry. Owa, şoňa çykarmaly. Adamlary bärde ilki getirip Ýaňky hem aýtdym-a, beýnime geýlerden, olardan hemmesini arassalap, odan adamy ýokary çykarmasak ýa gapdallara äkitmesek. Elbetde men şahsy pikirim şu adamlar aňyny ösürme ösürmeýärler öňüne geçýärlerde ösüş zadyň adamlaryň nemesini. Şoň üçin hem şu zatlar keselçilikler döreýänka diýip pikir etýän. Ýok şoň üçin hem keselçilik hem şol neme Dürli dürli keselçilikler. Aýt osaňam näme bir topar ine bomba ýarýar ol by nä himiki nemeler bars bulaň hemmesi adama garşy ahyry bu ekologiýa ozaňam haýwanlaram haýwanlar ölüp otyr hemmesi bulaň barsy neme bi nemäni ekologiýany men neme diýdim-de bir gezek indi şu wagt alagada alyp neme etseň şu wagtlar bir milliard adamy Hawa. Şu töwerekde.